Aşkın aydım örtünde, yalan dünya bir demde. Şıngırını yar yarın etkuranımda. Gönlüm açayım sana, senin gitme yok bana. Kara yeşil nerede aşağı eyledi. Aşkın aydım örtünde, yalan dünya bir demde. Şıngırını yar el kuduranımda. Kara yeşil nerede aşağı eyledi. Geldin mi? Hawa. Kovluk mu? Qowluk hawa. Onu ne miydin salık? Intek oğul mu qyyd mı aýtmadylar şu wagt. Oğul bolsun, kıyız bolsun, onkisine avat bolsa. Akıl huşu yerine bolsa, onun gymmat näme wa? Ay, öňeme haçyň 4 qydy wa diýerler. İliň pikir bile näme işiň wa Güljahan? Çağaň dyrnagyna zar bolup berenler wa, şonu ýal bolsaňa bilersiň. Oho, men balajyklam. Kıydym, dünýede iň baý adam kim kıydym? Men kakam. Wo, dogry. Altynym ma, kümüşüm ma, merjenim ma, göwherim ma. Göwher kim kıydym? Ýagtylyk, Merjen kim kıydym? ýylgyryş, Kümüş. ýagşylyk, Sen kim kıydym? menem ýylylyk. Hemmesin goşsak näme bolýar kıydym? Ýürek. Han kıydym men ýüreğimi aglatmaýyn. Sen oýda aglat.
Agam, söýgüň nämedigini bir bilýärmi diýip ýazdy bolýyn, näme jogap bersem-kä? Inim, şonu menem söz bilen aýdyp biljekkä. Haji, sen çykyş etmeli. Ýöne, häzir aýdym bilen aýdyp berälmesem. Ömür dengizim dol arman Yazıyanı koyma için gelenlerim bana akmal Dine seni söyme için Sallarını taşadım ben Yollarını ötme için Yaşanımı yaşadım ben Dine seni söyme için Kıysadım ayın yaltısın Kara gözlüm görme için Açtım dünyanın kapısını Dine seni görme için Dine seni söyme için Görme için Dine seni görme için Söyme için Dine seni söyme için Görme için Dine seni görme için Sevme için Dine seni sevme için Koştan ön görme için gelin ya yürük gelin ya Dine seni sevme için Kıysadım ayın yaltısın Kara gözlüm görme için Açtım dünyanın kapısını Dine seni görme için Günün bolup bak yanır Suğun bolup ak yanlarım Yanıp duran göllerim ben Seni özledim men Seni özledim men Görme için Dine seni görme için Sevme için Dine seni sevme için Görme için Dine seni görme için Sevme için Dine seni sevme için Dine seni görme için Sevme için Dine seni sevme için Görme için Dine seni görme için Sevme için Dine seni sevme için Görme için Dine seni görme için Sevme için Dine seni sevme için Görme için Dine seni görme için Sevme için Dine seni sevme için
çırağı gelir pervan ile perman lele. Diýmek, ähli meşhur aýdymlar şu taýda döreýär. Bu kim şatlyk? Ejim, Nurana Zenan. Seni jeňe meňzeýän ekenim. Sen men barada ejeň aýtdyňmy? aýdardım. Şatlyk. Bağışlarsyň men bilmändirin. Ýöne, men uýan bar. Ady Dilber. Iki tançak yeğenim bar. Meňzeýäsmi? Meňdeş, geň alaýmaly. Hakykatdan meňdeş. Uýamy kimeden iň tüýji ýatnamalarymyz, ejemizin ýatnamalary. Ejem 9 ýaşymda aradan çykdy. Kakam 19 ýaşymda. Şatlyk. Bu kim? Bu men Halipam. Bu insan maňa sunat äliminiň kapysyny açdy. Biz ilkinji gerek duşamyzda men awtoýolga işleýärdim. Ağlatmalı öncetmel korar seni. Yalvarsam gül yarol, ağlasam ağlarol. İnne kutsak bu ene yüreğim. Ağlasam ağlarol. İnne kutsak bu ene yüreğim. Jigim, odan sesin var eken, adyň näme? Şatlyk. Agam odan dedäň ki, Kimin aýdym ýan kaýdym? ay ýok, ol bir aýdymam däl, dilme gelen sözleri işiňden aýdym. Sözlerem ödüm kimi. Heňem, ene hakyn näde? Ejem ýadyma düşse, şonda hiňden aýýan. Gussam ýeňmeýär. Eçen ýok. Uýan bar. Ady Dilber, olam siziň aýdyňyzy süýüp diňleýär. İşlerini de diňleýär. İş wagtyň näçede oturýar? 1 sagatdan. 1 saatdan geljek onda meň bilen studiýama gidersiňmi? Howa. Bale. Sağa şeyda. Sagaman var. Jaňadan hokma. Şeyda. Ertir gudoşluğa bararlar. Agam oň bolsun. Hawa. Şu toyun sähätine biz garaşyp gördük. Toy bir gowuzat. Toy nesip bolsa, ine tumor bilen çağılar bilen barar, gatnaşar. Tans eder, şowhun eder, sowar nesip bolsa. Gelneje şu toýa gerek näme hyzmat bolsa, arkaýyn bize aýdy bermeli. Biz hiç çetde durmaz, ilmize baryn edip kömek ederiz. Ana gelnem size häzir süýjü tagamy pişirip berer, siz arkaýyn oturun. Kaçın döwranlarda dek geçmeli, nesip bolsa. Hawa. Alo tumor, Haw, eşdiýäňmi? eşdýän? Şo amyň toýuny aýr koýun pulmyz bar da, Hawa, sowat etmek üçin. hawa. Şonu tapmadım da, şonu nire ayırdın? Vay, şuat näme çykdyny? Toýa çelle wagt kene? Şuat toy aýtmaga geller. Toyun sähätini belläpdirler. Çakylyk bilen geleceğim bilen geldi da şo. Ellerine perk görsem kömek gortda, begen ediler da. Ýokla, toy ne berirsler? Tumor sen näme etdiň puly? Açın. Bar. Açık koy. Özünün saňalyny diýjekdirin. Hökman. Bar.
Sen pul soğman, yekecuğunum yaşa bilen oğa. Onsoň şunýalak gymmat baha. Zanjyr aljak bolsa menden soraşmalämi diýsene. Onsoňam sen zanjyryň ýokmy diýsene. Onsoňam şu gelinim üçin alym diýjek bolma. Men bilýän kim üçin alanyň. Üdüm için alım. Alacak. Men näme münasip dämi? Aljak? Sen men amyň toý üçin ýürüte ýygnap aýryp goýan pulumy menden soraşman. Gymmat baha. Zanjyr alýam. Şo dogrumy? Dogry. Man şolar gelse, goh bolýar üýümizde. Şo obollar üçin. Näme diýdin? Goh bolýar diýdim. Kimler üçin? Kimler üçin? Obollar üçin diýdim. Sen oğluňa aýalsyň. Oğluňam ejesi. Salam. Salam. Tumorlarym kaşy? Salam. Taganlar. Şo tumaram taanyň aýaly. Towa. Oy hindosum. Oy hindosum. Hakykatda öpdirdi. Oy. Salam. Salam. Tumorlarym ka? Hawa, tumarlar. Bize yitigmedi gözläp geldik. Näme? Udaçylyga geldik. Gelin geçin, gelen bolsaňyz. Vay, hindosum. Vay. Anha, bu da men gelinim. Tuöleme. Bir gaýdymyz, bir oglumyz bar. Oturgaýym senem. Şeýdajanyň dizaynerliginden habaryňyz bar? Hawa. Men gaýdymyň eliniň dür dökülýär. Tuöleme. Oň diken köýnekleriniň barynyň xaridar ýyldyzlar. Bizim sizin şeýdaňyzy şo ýyldızdan birine soramana geldik. Şatlyk Çarif diýip tanaýansyňyzla? Aýdymçy. Onu tutuş ýurt tanaýara. Ene şoňa gudaçylyga geldik. Onu hemme kişi tanaýar. Aýdymçy bolsa kakasy gyzyn bermez. Anha ýeke oglumyz da. Şo çağılykdan aýdymçy bolmak ardy betde. Aýdymçydan amyr kär bolarmy diýip aýdymçy etmedi. Ol öýdýenli, ançyk, hemimir dik düşdi adam. Aýdymçy bolsa bermeýär kakasy. İkinci gedek gelip oturmaň. Dur şahatlık. Näme bir yumruk ýalgyz üçin özüň helakläjek bolýanmy? Näme şon ýaly kim akyl görnýänmi? Söýgüni sargap, saýlap satyn alyp bolanok. Söýgüň özü gelýär. Haçan geljegini bilip bolanok. Ýöne bir kalyma giýren soň unutup bolanok. Ýylamek enne. Salamu aleykum Alipe. Iýoy. Halito, eşikden çalış, uğran, köşüşte gel. Duygularını erketip bilen adam, ıkvalının eyyesir.
Men sana 3 tan soragym bar inim. Aýdymçy bolmak sen üçin kärmi? Aýdymçy bolmak men üçin akbal. Aýdym aýtmak sen üçin eklençmi? Aýdym aýtmak men üçin sunugat. Men sen üçin kim? Halipam, siz men üçin kakam ýaly eri hem mehriban. Senem, menem akbalymyz, ömrümiz aýdym. Aýdyma düşünmeýän, sunuwady söýmeýän adamlar bilen garnaş bolup bolarmy? Düşündüm. Bolmaz Halipam. Men ertir daşar ýurda konserde bar ýa. Senem ikunden täze albomyň tanışdyrlyşy bolýar. Bu näde diýiň alýar? Ertirem hemme gady gapdala tüýşürýäňde sahna bile bolýar. Abonentlik telefonu öçürilenler ýa-da ol Alo. Alo, Salam Şeýda. salam körpü. Bağışlarsyňyz biýmada aýtýan bolsam. Bir zat sorajakdym, şatlygyň jany birsagmy? Howa ol sahnada häzir konsert başlamaly. Sahnada? Şatlyga bir zat aýtmalymy? Hä, ýok. Men jaňydan aýtmaň haýyş. Sag bolun. Alo. Şeyda? Şeyda. Ferit Näme? menne näme ba? Çaklyk. Çaklyk? Çaklyk maňa. Çaklyk uğratdy. Ödem 2 tane. Konsert. Şeyda, konserde gidäýeli. Şatlyk meni söýýär. Söýýä? Ol saňa söýýän idimi?
ol maňa soğuğa dogratýara. Feýýänidi dälmeýsem şol. Eýýä maňa bir hepde bär soğuğa dogratýa. Soğut? Hawa. Şeýda mesa helle mer aýdyp durna, sen men diňlen okmagy. Ilki bilen maňa olla konfet gül geldi. Oň içinde şatlyň aýdymlary, aýdym saz albomy. Ondan şatlykdan warda soğut. Ýaňjada 2 tan çakylyk geldi. Derwedämdiň öňünde irden gül nogman kadura bular. Şeýda maňa ýollaş bolay gidäýeli. Yok, gymmat. Maňa öýde garaşýarlar. Men öýe gitmeli.